Yok. Yaşırjak bolup meýlem etme. Men muny bilýärin. Öňdenem aňýan. Emma özüm çekip gam kerwenini başarsam, bu hakda agdaman oňýan. Belki erkim alan ala gözleriň gaharmyň öňüne böwüt basýandyr. Belki bize diýen daşardan biri bäwle bukulup gulak asýandyr. Iň esasam öz ýanymdan ilkimen erte öwrenşörler, çöşüler towlar. Ene bilen asnaşar hökman, soğuk duýgularyň dumany sowlar, diýip tama etdim, umyt bagladym. Käte seniň tarapyňam çallym men. Kalbymyň käbetin halamaýanyny duýmadyk, bilmedik bolan boldum men. Şeýdip ýyllar geçdi. Ejem bolsa men barha seyrekletti bize gelmesin. Eýsem ol çataçan çökön yüregini niçik seýiklesin, nädip gelmesin. Ejem inni örän az gelýär bize. Emma ayan maňa bizi küýseýçi. Gelin gülüp çyksa, geljek görgüli, galsa da öýünne işi pişedi. Dogry, gelse oňa gyýgyň pürküp, gaty gaýrym södem aýdan okşunny. Ýöne jebir çeken ene ýüregi, mehirsiz ýüregi sözsüz düşündi. Ejemiň ökjeli tufli ya atyr, ya gyrmyzy hyna, ya balony tamakin däliň özüňem görýän, ýylla tikdiren ok täze donýa. 1 kilo hurmany 1 ýyla bölüp, 1 ýylla 1000 ýyllyk alkyş aýdany, henidem ýadymdan çykan ok meniň oňa dünýä berilendir öýdeni. Hawa. Hiç da tantama däl bizden ol. Hoş sözi gerek onuň argyn janyna. Agtyklary ene diýişip ýer bilen gol gerçip barda bolýar ýanyna. Balam diýip bada basýa bagryna. Şo pursatda tapana ogul kän södem. Ýaşlyk ody bilen ýagtylyp gidýär. Ak merjen gaçyrýan guwarly gözem. Ene ýüreginiň bu beýik bagtyn sen işe güýmenip görmedik bolýan. Erte gaýnyne boljak, ýaş ene gaýnyne pikir bermedik bolýan. Gaýnyne gamly garaya. Guwunaýyn balalarym boýuňyza. Sipeleýä körpeleriň gulpogyn geleýin men erte uly toýuňyza. Soň ýene de gidiberýär sedasyz. Göwüni bizde galýa. Göwresi ýollar. Näme diýip näme aýtjagym bilmän. Menem garap galýan gözgyny halla. Bize bu älemi beren enäniň näme ýazygy bar, näme aýyby bar. Belki sen bilýänsiň, düşündir maňa. Bu dumana dödeýin men niçe dar. Ýok. Ýaşyrjak bolup meýlem etme. Men muny bilýärin, öňdenem aňýan. Ahirem özüňden bilersiň öýdüp, o hakda entegem agdaman oňýan. Ýöne men bir zady bilemok anyk. Gören barmy hey enetil doglany? Gaýyn enetini söýmeýän gelin söýüp bilermike onuň ogluny?